Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Garaşsyz kemeşilik bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna alynıp barlayan işler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýörgüler bilen üstünlükler owanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 21-nji iýulda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow din jarşy mewsüminiň dowam edýän pursatlaryny sähker bilen dagy teklerine gedilençe çykdy. 2019-njy ýylyň 18-nji sentýabrynda Ahal welaýatynyň Akboda etrawynyň şägini Türkmen Alabaýatlar Hojalyk Jemgyýetiniň täze binasynyň açylanlygy hemmelere mälimdir. Türkmen alabaýlarynyň şöhratly tohumyny köpeltmek boýunça işleriň künär derejesinde amal aşyryljak bu toplumyň açylmagy, hormatly prezidentimiziň halkymyza peşkeş beren Türkmen Alabaý diýen täze kitabynyň il günümizde gowuşmagy bilen gabat geldi. Döwlet başlarymyzyň bu eseri halkyň durmuşyny, alabaýlaryň taryhy hemde eýeleýän orny bardy gurrunmerliýär. Müňýylyklaryň dowamyna türkmenleriň bu paly hemraty bolmak bilen birlikde goragçysy, kömekçisi, dosty hemde ýollaşy bolup, alabaýlar hemişe nysgolyk edermenlik we çeksiz wepadarlyk görkezdiler. Şeýle häsiýetler bilen insany hemraty bolan bu itler halkymyzyň medeniýetini, synawatyny, edebiýatyny we halk dörejiligini, günnelik durmuşyny hormatly orny ýeledi. Bu täze binanyň açylmagy türkmen alabaýlaryna berilýän ünsüň nenengsi ýokary derejede degine şaýatlyk edýär. Bolsa milli kymmatlygymyz hataplanýan alabaýlaryň geljekde ösdürilip ýetişdirilmegine, münasip derejede taýýarlanmagyna, olaryň dünýä derejesinde şan şöhratyny artdyrmaga da ul ähmiýet berilýändiginiň ýene bir aýdyň misallar. Döwlet başlarymyzyň başlangyjy boýunça ýurdumyzda Türkmen Alabaýatlar Assosiasiýasy döredildi. Şeýlelikde bu guramanyň 1-nji mejlisi geçirilip, onu Türkmen alabaýlarynyň tohumynyň seçkisi boýunça işleri giňeltmek, alabaýlaryň bu öz bolşy tohumyny aýywly saklamak we köpeltmek, şan şöhratyny dünýä ýaýmak maksady bilen döredililen birleşigiň öňünde durýan wezipeler kesitlenildi. Assosiasiýany döretmeň maksady Türkmen alabaýlarynyň tohumyny onuň beýleki itlerden tapawutly aýratynlyklaryny aýywly saklamak we ösdürmek bolup durýar. Meclisin çäklerine guramaçylyk meselelerini seredildi. Şol bir wagtyň özünde guramanyň düzümine täze agzalar kabul edildi. Türkmen Alabaýatlar Assosiasiýasynyň welaýatlar we Aşgabat şäher boýunça bölümleri döredildi. Hemde olaryň ýolbaşçylary saýlandy. Şeýle-de şol gün Änew şäherine Türkmen Alabaýatlar Assosiasiýasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow gatnaşmagyna Veterinar Bejerişhanasynyň açylyş tabarasy boldy. Bu deskalar hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen uruldy. Bu deska ýurdumyzda ilkinji öz bolşy toplum bolup, onuň döredilmegi häzirki döwürde türkmenleriniň gymmatly genofondyny döretmäge, içnasyň umumy medeniýetini ýokurlandyrmagy, onuň usuliýet üçünçiligini artdyrmaga berilýän ören uly ähmiýetiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Täze merkeziň barlygy hanasy döwrwap enjamlar bilen üçünedildi. Türkmenistany ilkinji ýokary tehnologiýaly merkezi döretmeň taslamatyny amala aşyrmakda milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň gollug bermegi netijesinde toplumyň innowasiýon derejesi boýunça tutuş tebitde deňtaý ýokdur. Veterinar Bejerişhanadan başga da bu ýerden uzak bolmadyk aralykda haýwanlar wagtlaryny saklamak üçin toplum binadildi. Haýwanlar wagtlaryny saklamak üçin toplum döwlet derejesinde döredilen Türkmenistanyň şunuň ýaly merkezleriň ilkinjisidir. Toplum öý haýwanlary, beýlekleri wagtlaryny saklamak üçin niýetlenenler. Gadimetden gelýän bu insanperwer gymmatlyklar hormatly prezidentimiziň taýsir taglarlary bilen döwlet ekologiýa siýasatyny üstünlikle amala aşyrylýar. Bu siýasat bioköptürlügi, eriz diýarymyzyň täsin ösümlik we haýwanat dünýäsini goramagy, tebigy serişçiler oýlanşykly peýdalanmagy, onuň gözelligini geljekki nesilleri ýetirmäge gönükdirlendir. Şeýle-de Türkmen Alabaýatlar Assosiasiýasynyň welaýatlaryň bölümleriniň ýanyny şunuň ýaly toplumlar gurmak üçin olaryň taslamalaryny işläp taýýarlamak barada çözgüt kabul edildi. Bundan başga da hormatly prezidentimiziň tawşyryna laýyklykda Aşgabat şäherine dünýä meşhur alabaý tohumynyň itleriň başarnygyny, olaryň öz bolşy aýratynlygyny açyp görkezýän halkara ähmiýetli bätişi geçirmek maksady bilen bina edilmegi göz öňünde tutulýan türkmen alabaýatlarynyň bätişik merkeziniň taslamlary taýýarlanyp, olaryň gurulşy bilen baglanşykly wezipeleri ýerine ýetirmek işlerine girişildi. Türkmen topragyna kemali gelen alabaýlara soňky ýyllarda uly gyzyklanmanyň artmagy hormatly prezidentimiziň şahsy garaýşlary bilen şertlendirilýär. Öz bolşy tohumytlarynyň köp asyrlyk şan şöhraty barha beýgelip, dünýäniň ähli künjeklerine bu türkmen alabaýlarynyň muşdoklarynyň sany köpelýär. Şeýlelikde Türkmen Alabaýatlar Assosiasiýasyna agza bolmagy höwetlendirýänligiň sanynyň artýanyny, aýratynam dünýäniň bir näçe ýurtlaryny alabaýatlar bilen gyzyklanýan künärmenleriň, içnaslaryň bu assosiasiýa agza bolmak üçin gyzyklanma bildirýänlikleri nazara alyndy. Assosiasiýa ýaqyn wagtda halkara derejesiniň beriljekdigini aşkar edýär.
Paýtatymyzda halkymyzyň müňgerliklaryň dowamyna dördün milli gymmatlyklary hökümini ikrar edilen ahalteke bedewleriniň Türkmen atlary ahalkary assosiasiýasynyň we Türkmen alabaýatlar assosiasiýasynyň idara binasynyň açylmagy bu urda alınıp barýan işlere döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini alamatlandyrýar. Ine bu morso Mehriban arkadamyz daň säher bilen Türkmen alabaýatlar hojalyk jemgyýetini ösürilip ýetişdirilýän Pelwan atly alaba iti bilen köpetden ajaýyp günjöklerini gedilen jetdi. Dağ eteklerinin ve belent bayırların tutuş kurşoğunu tokoy doğuluklarının emele gelmegi, bu yerlerde yakımlı hova kurşoğunun dörümögünü ve acayip kunjoğun ekologiya derejesinin yokulunmağını şertlenir. Aýratynam säker çağını dağ eteklerinin hova kurşoğu yakımlı olup durýar. Bu töwerlikleriň ösümlik dünýäsi insan kalıbyna yakımlı täsir edip, adamlaryň ruhuny götürýär. Bu görnüşler dağ howasynyň tämildigini, bu ýerde ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak urny, arkadan prezidentimiň başlangyjy bilen amalaşdyrýan geň möçberli işleriň oňy netije berýändigini alamatlandyrýar. Türkmen halkyna mahsus bolan milli ýörgüler laýyklykda alabaýatlaryny ösdürip ýetişdirmekde, olaryň gezim etdirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň öz alabaýatlarynyň öz iýesine bolan wepatyny artdyrýar. Şeýlelikde dünýäde gaýdysyz, edermen şol bir wagtyň özünde öz iýesine wepaly, goýun sürlerini we emläge gormak ukyply itler hökümini dünýäde ikrar edilen alabaý kemaly gelýär. Şeýlede ýurdumyzyň harby hukuk gorajadarlaryny, aýratynam serket gullugyny, alabaýatlarynyň ulanmagy, olaryň serketi goramakda, iýiş çalmakda aýratyn ukyply doganyň nowatda suwtnamasdyr. Munyň öz alabaý tohumynyň itleriň belent häsiýetleri ýedigini alamatlandyrýar. Tarihten belli bolşy ýaly Türkmen halky tebigat bilen sazlaşykda ýaşamak, halk seçkiçiliginiň hakyky ajaýyplygyny dünýä äşkar edipdirler. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň döretmek zekiniň ören aýdyň ýüze çykmasy bolup durýar. Mukaddes garaşlymyzyň şanly toýuny taýýarlyk görülýän günlerde milli ýörelgelerimiziň berkarar bolýandygyny alamatlandyrýan bu wakalar halkymyzyň şol ýörelgelere ıgrarlygyny görkezýär. Mehriban arkadamyzyň belleşi ýaly halk rowaýatlaryny alabaý ýeňişi, güýç kuwaty hemde hoşniyetli ruhu güýje bolan üýtgewsiz erkislik alamatlandyrýar. Alabaýyň 2017-nji ýylda Aşgabatda üstünlükli geçirilen ýapyk binalarda we Söwüşdiň otuýunçy 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi nişan hökümine saýlanmagym tötänden näler? Yer gelen aýsak paýtatymyzyň gözel günjökleriniň birini dünýäde meşhur bolan Türkmen alabaýynyň heýkelini oturtmak bardak çözgüdüň kabul edilmegi, Türkmen halkynyň wepaly sirdaş hataplanýan alabaýyň hormatynyň belin tutulýandygyny äşkar edýär. Mehriban arkadamyz özüniň şahyrana dörejiliğiniň üstü bilen Türkmen alabaýlarynyň şöhratyny şeýle wasp edýär. Pelwansyň sen alabaýym, edermensiň sen alabaýym, gerek bolsa gerçeksiň sen alabaýym, Türkmen milletiniň buýsunçysyň sen alabaýym. Türkmen alabaýlary halkymyzyň buýsunçyny öwürülmek bilen bir hatarda, olar ýurdumyzyň we onuň halkynyň umumy taryhy, medeni we ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Munyň öz gaýdysyz edermen we juda wepaly alabaýlaryň döwrüwap derejede ösdirilmegine aýdyň gözükýär. Milli liderimiziň Türkmen alabaýlaryna başlap dördün eseriniň diňe bir dünýäde iň gadymy tohumlaryň biri bolan meşhur alabaý tohumynyň gelip çykyşy we ösüşi bardy gurrun bermek bilen şäklenmän. Eýsem alabaýyň medeni gymmatlygyny we öz bolşugyny açyp görkezýändigini bellemeli. Türkmenler öz alabaýlaryna batyrlyk we mertebe, gaýdysyzlyk hemde wepalyk ýaly häsiýetler terbiýelep ýetişdirmek başaryp, alabaýlaryň ähli halk söýgüsine münasip bolmagyny üpçün edipdirler. Belşimiz ýaly Mehriban arkadamyz ýurdumyzda sagdyn durmuş ýolgeleriniň berkidilmegini, beden terbiýe sport hereketleriniň ösdirilmegini baş ýörlüge urup, bu urda özüniň şahsy görülüsini görkezýär. Soňky ýyllarda alabaýlary bolan gyzyklanma dünýäde hasam artdy. Alabaýlar öz tapawutly daş keşfi bilen hasam uly meşhurlukdan peýdalanýarlar. Olar iri we beden kuwatly itler bolup, häsiýeti we özüni alyp barşy bilen tapawutlanýarlar. Alabaýlar mehirlidir, wepalylar. Bu itler köp ýurtlarda sakçy tohum itleriniň arasynda münasip ýagdaýda öňde barjy orny ýeledi. Häzirki döwürde alabaýlaryň gymmatly häsiýetlerini gorap saklamak we ösdürmek meselesi baş wezipe bolup durýar. Bu tohumyň kemale gelmek wagtda asyrlardan gelýän däplere ýerilmegi onuň ajaýyp häsiýetlerini saklamaga kömek eder. Munyň öz ýurdumyzda alabaýlaryna aýratyn gadyr goýulýandygynyň, bu olaryň hakyky wepaly itler bolup ýetişmek urny edilýän tagalanyň oňy netije berýändigini has aýdynlygy bilen äşkar edýär. 24-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýowyň arasyny telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Milli liderimiz söhbetleşigiň resmi bölümine geçmezden ozal özbek kärdeşini doglangyny hemde Muhammed peýgamberiň ýaşy 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden utlady.
Döwlet başlarymyz her bir musulmanyň durmuşyny şanly waka bolan we islam dünýäsinde belen sarpa goýulýan bu ajaýyp senäniň möhümdigini belläp, Şafkat Mirziyoýew, Berk Jan Saglyk, Bagyt, şeýle ähli başlangyçlaryna hemde Özbegistanyň halkynyň bekbidini alyp barýan işlerini ul üstünlükler ardy etdi. 25-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Abu Dabi'niň miratdyşer şahzadasy, Birleşen Arap Emirlikleriniň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlygynyň ornmasary Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşdi boldy. Milli liderimiz we Abu Dabi'niň miratdyşer şahzadasy biregi mukaddes Gurban bayramy bilen gutlap, iki ýurduň dostlukly halklaryna awadançylyk we rowançlyk ardy etdiler. Söhbetleşler Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň özara düşünşmeň ýokary derejesine eýe bolup, siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ugrlarda sazlaşykly ösdirilýändigini kanagatlanma bilen bellediler. Şeýle-de şol gün hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Birleşen Arap Emirlikleriň vice-prezidenti, premier ministri, Dubai emirliginiň häkimi Şeyh Muhammed bin Rashid Al Maktoum bilen telefon arkaly söhbetleşdik boldy. Hormatly prezidentimiz Dubaiň häkimini we Birleşen Arap Emirlikleriň dostlukly halkyny islam dünýäsiniň mukaddes bayramy bolan Gurban bayramy bilen gutlady. Telefon arkaly söhbetleşigiň dowamynda döwletara gatnaşyklarynyň möhüm ugrlary aralyp maslahatlaşyldy. Iki ýurduň arasynda ýol goýulan diplomatik, ykdysady we insanperwer gatnaşyklaryň berkidilmeginiň taraplaryň siýasy isleglerini we bekbitlerine dol laýyk gelýändigi bellenildi. Şeýle-de şol gün Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Bahraýnyň paşasy Hamad bin Isa Al Khalifanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşdik boldy. Hormatly prezidentimiz Bahraýnyň paşasyny dünýäniň musulmanlar üçin mukaddes bolan we ýokary ahlak gymmatlyklaryny özüne jemleýän Gurban bayramy bilen gutlady. We oňa berk jan saglyk, bagyt, dostlukly ýurduň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we gülläp ütüşardy etdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň dowamynda milli liderimiz we Bahraýnyň paşasy häzirki taryhy döwürde täze mazmun bilen üstü ýetirilýän döwletara gatnaşyklaryna ýokary baha berdiler. Hepden möhüm wakalary, hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bekbetli özgörtmeleriniň rowançlanýanygyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýändigini aşkar etdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne güneşli diýarymyzyň ekin meýdanlaryna ýylyň-ýylyna azyk önümleriniň bol hatyrlanýa. Ýurdumyzyň giň sahralary, dağ etekleri, düldükleri, akar suwlaryň kenarlary bereketli toprağymyzda gök, miwe we bakşy önümleriniň hemde dürli ýemişleriniň bol we ýokary hili hasyny ösürip ýetirmäge uly ýardam edýär. Edermen daýhanlarymyzyň gojur gaýraty ýurlan pek zähmetler bilen ösürilip ýetirýän üzümleriň dürli görnüşleri döwletimizde azyk bolşulugyny döretmäge, olary diňe bir içerki bazarlary däl isem daşarky bazarlara ýetirmäge de giň mümkinçilik berýär. Bu aýdyrlanlary bolsa ahly welatyny üzümdarçylyk ösürmek ugruna häzirki wagtda alınıp barýan netijeli işlerdenem aýdym görnýär. Ma'lum bolşýaly gadyma ahal topragy özüniň täsin tebii gözelligi has gadymy wagtdan bäri köplüň ünsüni özüne çekip gelipdir. Iň gadymy ekinliň biri bolan köp görnüşli üzümler özleriniň ýokary hilligi bilen hem tagamlygy bilen hem dünýä ýüzünde giň meşgurlygy eýe bolupdyr. Türkmen güneşiniň çoğun nurunyň astyna ýetişýän üzümler halkymyzyň iň oňat görýän günnelik sarp edýän önümleriniň biridir. Ma'lum bolşýaly üzüm diňe terligine iýilmän, eýsem ondan dürli tagamlarym taýýarlanýar. Üzüm özüniň melhemlik häsiýeti bilen hem giňden belli bolan önümniň biridir. Oň şiýretinde adamyň kadaly ýaşamak üçin gerek bolan mineral maddalar we mikroelementler jemlenenler. Şol sebäplem miwanyň bu görnüşi gadymy döwürlerden bäri lukmançylykda giňden ulanýar. Yer gelende owa hojuluk ekinleriniň arasynda ýurdumyzyň ykdysady ötüşine hemde bagtyar ýyl günümde has köp peýda getirýän miwalaryň biri bolan üzümçiligi sürmek babatda Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň çäginde ýerleşýän Sahawatly hojuluk jemgyýetine degişli bolan üzümçilik meýdanynda da köp işleň alınıp barylýandygyny aýtmak gerek. Soňky ýyllarda welaýatyň çäginde üzüm ekilen meýdanlaryň möçür ýyl saýyn artýar. Welaýatyň öz işine ussat üzümdarlar, kärenneçilerdir telekeçiliň tagallasy bilen ekin meýdanlaryna üzümüň birnäçe görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Welaýatyň üzümçilik bilen meşgullanýan kärenneçilerdir telekeçileri geçen ýyllarda bolşýar şu ýylam üzümleri hakyky daýhan ihlasy bilen ýyda gedip oň bereketli hatyryny ýetişdirýärler. Olaň şu günlerki çekýän tutanýarly zähmetleriniň barha golaýlaýan şanly garaşdyrlygymyzyň toýuny münasip zähmet sogatlary bilen garşylaşykdyklarynyň aýdyň suwutnamasy bolýar. Gök bakşy önümleriniň bol ýetişýän häzirki günlerini degişli ugrda işleýän kärhanlarda depkin ýokarlanýar. Netijede ul istegindirilýän çiň mallaryň öndürülüşi artdyrylýar. Bu ugrda işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýol goýýan toplumlaryň biri Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň awasy Parahat hususy kärhanasy.
Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň içerki wazarlaryna uly isseg bildirilýän göýek bakça önümleriniň öňdürülüşi barkartyrylýar. Bol hatylyň ýetiştirilmegi bilen olan gaýtadan işlenişem ýokarlandyrylýar. Burada işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýola goýan kärhanalaryň birim Türkmenistan Sanatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasydyr. Iqtisady ösüşiň köp ogurly häsiýete eýe bolmagynyň häzirki döwrüň mühim şertidigini nyktamak bilen hormatly prezidentimiz islenlik işiň ýokary netijelere beselmeligini belleýär. Şunu daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümliň öndürilmegi esasy ogry bolup durýar. Şu ýörülgäni baş maksat edilýän Parahat hususy kärhanasy bereketli toprağymyzda öndürilýän almadyr, armadyň, üzümdir, erigiň we beýleki göýek meýwe önümleriniň gaýtadan işlenilmegi bilen dürli önümler halkymyza hödürläp, iýleşlemediň ösen isleglerini kanagatlandyrmak ugruna tutan ýerli zähmet çekýärler. Meýwe önümleriniň püresini, konsentratyny almak bu kärhananyň esasy ogrularynyň birine urildi. Bu önümlere islegiň barka artmagy olaň ýokary hilini tasdikleýär. Kärhana şuwunlary türkmen toprağynyň bereketi bolan göýek meýwe önümleriniň gaýtadan işlemekligi aýratyn orun berýär. Kärhanada meýwe önümleriniň ýokary, dünýä ünlülerine laýyk gelýän püresinden taýýarlanyp, içerki wazarlarda ýerleşdirilýän Joş, esil haryt nişanly meýweli içkiler müşteriliň iň köp alýan önümleridir. Hemişe gözlegde bolup täze belentlikleri gadam goýan kärhana işleriň döwrüň talabyna görä amala aşyrmak bilen degişli önümliň bolçulugyny döredýär. Yeri gelen aýtsak, ýurdumyzyň daýhanlaryndan, kärençilerinden, telekeçilerinden göýek bakça önümleriniň elin alynmagy taraplary diňe bähwit getirýär. Kärhana bolsa şiireli işleriniň hilini dünýä ünlülerine çykarýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän özgörtmeleri Türkmenistanyň Sanatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty Parahat hususy kärhanasynyň işgärlerini täze üstünlükleri ruhlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny gün saýyn pajarlap ösýän Ediz diýarymyzda ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ülkemizin hususiýetçileriniň telekeçilik işiniň rowanşanmagyny gönükdirilen döwlet siýasatlaram özüniň oňy netijelerini berýär. Gaýsga döwürde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek babatda giň erimli özgörtmeler durmuşa geçirilip, döwletimiziň azyk garaşsyzlygynyň putulanmagyny, ak bazarlarymyzda öz ýurdumyzda öndürilýän harytlaryň bolçulugynyň dördülmegini işewur telekeçilerimiz tarapyndan öwgä münasip işler alınıp barlýar. Ak bazarlarymyzda azyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegine ýurdumynyň lewap welaýatynyň telekeçileri de öňjeli rahmeti bilen münasip goşuntlaryny goşýarlar. Dewletiň işewur telekeçileri ilatyň ösen isleglerini nazara almak bilen ýylyň-ýylyna azyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýýarlar. Taýydy Trawynyň Awçy daýhan birleşiginiň Sanatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan her gün haryt nişanly hususy önümçilikde taýýarlanýan önümlerem ýokary hil derejesi bilen ilat arasyna ulitlegden peýdalanýar. Önümçiligi daşar ýurtlaryň öňdewarjy tehnolog enzamlary ornaşdyrylypdyr. Esasan bu ýerde her gün haryt nişanly süýt we süýde önümleriniň önümçiligi üstünlikli ýola goýulypdyr. Önümçilikde her giýje günüňde sygyr süýdüniň 2,5 tonnat gaýtadan işlenilip, süýt we süýde önümleriniň durly görnüşleri halkymyza ýetirilýär. Önüm öndürmek üçin gerek bolan çymal telekeçiniň önüne bar bolan iri şahly mallyň şeýlede şahsy hojuluklardan satyn alýan sygyr süýdüniň hasabyna üpçün edilýär. Şeýlede bu ýerde buğday uny goşulyp düdüm maýlaşdyrylan gowrulan yer almatynyň 5 görnüşi, durly tagamly ognudylyp gowradylan çörek bölüşikleriniň 6 görnüşi taýýarlanýar. Kämil enzamlar bu islegli önümden günne 36.000 gawyny taýýarlamak mümkinçilik berýär. Lewaply telekeçiler isretli zamanamyda hususiýetçiler üçin döredilýän giň mümkinçilikler, ýygyderli döwlet gollawlar üçin mehriban arka dagymyza hoşallyklaryny beýan etýärler. Hormatly prezidentimizin taýlaty bilen telekeçilik başlanýyşlarynyň ösdürilmegi netijesinde hususy ulgamyň önümçiligi hasam kämilleşip, halkymyzyň täze tehnologiýalar arkaly öndürilýän ýokary hilli we döwrewap mebel önümlerine bolan islegler barhartýar. Mar welaýatynyň köp ogurly sowda bazarynyň golaýyna ýerleşýän Laçyn mebel hususy kärhanasynyň işçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen bazar bätişigini okyply, durly görnüşli mebel önümlerini öndürmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hormatly arkadaşymyzyň kiçik we orta telekeçilik gollamak barada edýän ýygyderli aladalary işewur telekeçiligiň netijeli işlemegine, hususy kärhanalaryň ödüş tepkileriniň öňülerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň erkin ötmek üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň Sanatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Laçyn mebel hususy kärhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel önümlerini bolan itleglerini kanagatlandyrmakda birnäçe işler alyp barýarlar.
Kärhanada daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutup bilýän önümçiliň ýoly goýulmagy bu ýerde ýokary hile we döwrap mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilikler döretýär. Enzamlyň tezribeli agaç ustalar tarapyndan sağlaşykly işledilmek netijesinde her günü durly görnüşli, durly ölçekdäki mebel önümleriniň bir näse taýýarlanýar. Eli hünärli agaç ustalarynyň taýýarlaýan mebel önümleriniň hataryna, häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň mihmanhana, aşhana, çağalar otoglar üçin mebelleri, durly ölçekdäki ýumşak mebelleri, edary kärhanalar üçin taýýarlanan ýürüti mebeller görkezmek bolar. Bu mebeller çeperçilik bedegleri hemem hili wagtda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutup bilýän mebellerdir. Işıwur telekeçiler öýleriniň dörözülük göllükleri arkaly mebel önümçiligi boýunça oňuň we täze döwrap çözgütlerim tapýarlar. Işıwur telekeçiliň öňürýän mebel önümleri ýurdumyzda geçirilýän tergilerde de bätleşlige ukyply harytlar bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmenistan bitaraplyň mekaniýalyna hasa joşgunly zähmet çeken bu husus kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen itleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günler mebel önümleriniň has döwrap täze görnüşlerini öndürmek üstün işleýärler. Işıwur telekeçiler öýler üçin döretip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin arkadaky prezidentimde alkyş söýlerini aýtýarlar. Edi diyarımızın her bir günjogünü görünü hayrany galdyrýan özüne mahsus tebigat gözellikler bar. Ata watanymyzyň haýwanat we ösümlik dünýäsiniň öz bolşulygy bilen tapawutlanýan günjoklarynyň biri deňiz kenaryna ýerleşen Hazar Döwlet Tebigy Gorahanasy. Hazar Döwlet Tebigy Gorahanasy Ogurjaly Döwlet Tebigi çäkli gorahanasyny Esenguly we Hazar meýdançalaryny öz içine alýar. Onuň umumy tutýan meýdany 268 000 hektary golaýlaýar. Gorahananyň iň uly bölegi bolan Hazar meýdançasy ýalpak suwly, Türkmenbaşy, Balkan, Demirgadyk, Çeleken aýlaglaryny hemem olaryň daşyny gurşap alýan 1 kilometrlik gorak çäklaryny öz içine alýar. Hazar meýdançasynyň gury ýerleri eýleýän gorak çägine ösümlikleriň durly görnüşlerini duş gelmek bolýar. Aýlaglaryň kenar ýakalarynyň käbir ýerlerinde we adalarda gamyşlar bar. Demirgadyk, Çeleken aýlagynyň kenarlaryna bolsa gur gamyşlyklar mesken tutýarlar. Gorahananyň ikinji bölegi bolan Esenguly meýdançasy Hazar meýdançasynyň çäginden 300 km golaý daşlykda ýerleşýär. Gorahanada ösümlikleriň jemi 416synyň we kömelekleriň bolsa iki görnüşiniň duş gelýänligi ma'lumdyr. Şolardan 8-si seyrek duş gelýän ösümlikler hökmünde Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň sanawyna girdilenler. Gorahananyň öňünde durýan esasy maksatlarynyň biri Demirgadyk ýurtlarynyň gyşlamaga gelýän hemem güýz we ýaz aýlaryna düşleýän guşlary almataýdan öwrenmek we olary gorap saklamakdyr. Yer gelene aýsak Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň sanawyna girdilen guşlaryň 70 götürümünden gowragy Hazar Döwlet Gorahanasynyň meýdanlaryna duş gelýär. Gorahananyň düzümindäki Ogurjaly Döwlet Tebigi çäkli gorahanasynyň esasy maksady ören serek duş gelýän keyikleri köpeldip, kem-kemden diýärimiziň durly günjoklaryny göçürmekdir. Gorahananyň hünärmenleri tebigat baýlyklaryny adatdan daşar ýagdaýlardan gorap saklamak boýunça iň bir zerur çäreler amala aşyrýarlar. Gorahana türkmen tebigatynyň ajaýyplyklarynyň nusgalyk bölegidir. Onu goramak, serek we ýitip gitmek howpa banýan görnüşlere aýratyn üns bermek, jany-janlarlara aýawly göz bilen garamak, olary geljekki nesillere ýetirmek gorahananyň işgärleriniň baş wezipesi bolup durýar. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşimizi hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullaw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek edidi eleşler. Hormatly eleşer, bilişiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň 3 ýyly dowry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingin bolsa geljek hepdede ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň başynda we ikinji ýarymyny ýurdumyzyň çägini gün batardan çyl howa akymynyň aýralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşagaty welaýatlarynyň käýerlerini ýagşyň ýagmagyna, şeýlede howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň ikinji ýarymyny atken peselmegine garaşylýar. Hatta Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny atken bulutly, hepdeniň başynda we ikinji ýarymyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirgadyk gün batardan gün nogary ugruny ötgän tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şemaly ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusy, 30 gradusy çenli maýyl, gündüzlerine 36-41 gradus ysy, welaýatyň Kanary gatraplaryny 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyny atken bulutly, hepdeniň başynda we ikinji ýarymyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, atken ýagşy ýagar,
yıllarım çakma mümkün. Demokrat kunatardan günnogara ornut gediyen tilik skuntu 7-12'den 11-16 metre etken şemal oksmını hemde havanın temperaturasının gecelerine 21-26 gradusun 30 gradusa çenni mayıl gündüzlerine 32-37 gradusun 40 gradusa çenni ısıval mana araşılar. Yurdumuzun Marwal ayetini azkım bulutlu, kepten ikinci yarımını ütkap duran bulutlu hava olup, Demokrat günnogurdan tilik skuntu 6-17'den 10-15 metre etken şemal oksmını hemde havanın temperaturasının gecelerine 20-25 gradusun 28 gradusa çenni mayıl gündüzlerine 32-37 gradusun 40 gradusa çenni ısıval mana araşılar. Diyarımızın Lewak vilayetini azkım bulutlu, kepten ikinci yarımını ütkap duran bulutlu hava olup, Demokrat günnogurdan tilik skuntu 5-10'dan 11-16 metre etken şemal oksmını hemde havanın temperaturasının gecelerine 20-25 gradusun 29 gradusa çenni mayıl gündüzlerine 31-36 gradus mayıl 40 gradusa çenni ısıval mana araşılar. Yurdumuzun Daşoğlu vilayetini azkım bulutlu, kepten başında ve ikinci yarımını ütkap duran bulutlu hava olup, azkım yaxşı yağar, yıllarım çakma mümkün. Demokrat kunatardan günnogara ornut gediyen tilik skuntu 6-17'den 11-16 metre etken şemal oksmını hemde havanın temperaturasının gecelerine 19-24 gradusun 27 gradusa çenni mayıl gündüzlerine 30-35 gradus mayıl 39 gradusa çenni ısıval mana araşılar. Paytaxtymyz Aşgabatda azkym bulutlu, kepden ikinci yarımına ütkap duran bulutlu hava olup, azkym yaxşı yağar, yıllarım çakma mümkün. Demokrat kunatardan günnogara ornut gediyen tilik skuntu 7-10'dan 12-14 metre etken şemal oksmını hemde havanın temperaturasının gecelerine 22-24 gradusun 30 gradusa çenni mayıl gündüzlerine 34-36 gradus mayıl 40 gradusa çenni ısıval mana araşılar. Mehvanileşler yurdum boyunca iyul ayının 27'sine magnit hadisasının durnuqlu ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, siz geljek hepden dowamyny bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış bolňyz. Ünsür dinläniňiz üçin sag bolun. Edid watandaşlar, şu günler howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadydan 16 götürüm artma bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmağa maslahat berýär. Mehriban ýerleşler. Beýde günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşürýär. Ýakla tüşüň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýerleşler.